Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 11-nji iýuly hepdeniň duşuna göni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanalyna. Men siziň bilen şu gün gepleşýän esas temasy, ine Türkmenistanyň gelen habarlar we propaganda näme? Propagandaň görnüşleri näme bolýar? Ya şu barada gurulmaçak bolýar. Öňünden başlamasy barýar, men azıcık ijra çykdym efire we häzir ýolly bolsa da ýa efire gurulacak. Gelin Türkmenistanyň gelen gysga habarlary sert geçelim. Birinji bilen başlaň. Birinji bilen Türkmenistanyň gelen habarlary sertsek, ine Lewawyň bir topar etraplary goşuldy, siz bilşiňiz ýaly. Mesela şu Sakar Saýada goşuldy, Garabek Halaja goşuldy. Ine Seyit şäheriniň ýolunyn etrafy däne etrafyna goşuldy. Şuňa meňeş etrafda goşuldy. Adamlar kösenýär. Adamlar mesela şu Sakardan Saýada gitjek bolsaň, aňyr bäri bir 120 kilometr, 130-140 kilometr ýol geçmeli bolýar. Bir spravka aljak bolsaň, ýa ýygyna gitjek bolsaň, ýolbaşçylar, ýa-ni ýygyna gitjek bolsaň, hemmeti ýa-ni etraf merkezine barmaly we şo ýerde wagt ýitirip ýygyna gaýdynça bir topar helakçylyk görýär. Şu ýaly adamlar kösenýär, ýa-da Garabek Kewulden Halaja barmak üçin, ýa-da Seyit şäheriniň ýolunyn etrafyndan ýa-ni däne barynça şu ýaly adamlar kösenýär. Şol etraflary näme paýladylar, ýa-ni näme birleşdiler. Türkmenistan prezidenti milyardlap obyektler urýar. Ýylda 3-4 milyard dolara gerekmeyecek guruşlar edip, gerekmeyecek zatlar vurup bütün dünya görkezjek bolýar öz ýa-ni mülklerini, öz Türkmenistanyny, huzur Türkmenistanyny ýöne bizim Türkmen halkynyň kösenýän elementar problemalary çözülmek. Şonu ýatlak geçirmelýär. Ýaşylar üýüşüp aýdypdyr Gurbanula. Ine sen bize mümkinçilik görüp öňkü ýaly her etrafy aýratyn we Sakar, Saýat, Garabek Kewul, ýa Halaç, Seydiň şäheriniň ýolunyn ýa etrawyny we däne etrawyny aýratyn etdiýse, ol söwükdirler. Siziň hiç şeýle hakyňyz ýok, siziň ýeriňiz ýok. Şeýle karar çykarly boldy. Indi ýene bir ýere galdyrsaňyz, şu soragy, ýa-ni sizi işiňizi görüp sizi ýok ederler. Ýaşylar barp aýdanlar bu şeýle diýär. Bizim ata-babalarymyň at goýun ýa-ni etraflary, at goýun ýa-ni şäherçikleri, oğuçlary. Biz olary häzir siz Saýada geçerseniz, bizim taryhymyz ýa bizim etrafymyň atları ýa Eýtmän diýse, bizim ata-babamyz söwüşde şu wagtlar galan diýse, ýok diýip üstüne gaýtyp söwükdirde sizin ýeriňiz ýokny, ol ýerler sizinkiler boldy. Ýadyňyzdan çykan diýip başlady. Mundan ýaşlar, ýaş olanlar aýtsalar, ýaşlar gaharyna indi Berdimuhammedowa garşy dogrudan çyny bilen görüşjek, ölmelen bolsa öljek. Biz Türkmenistany ýygyna aljak, biz öz etraflarynda ýygyna aljak diýip ýa-ni şeýle bir öz aralarynda maslahatlaşýarlar. Şo habarlar bize ýetdi, buguşdy. Mundan başga da Türkmenistanyň gelen habarlar ine türmedäki adamlar köpelýär. Ilaytada, Lewatda, Seyitde, ýa-ni türmelerde adamlar köpelýär. Şo ýerde tuberkuloz keseli bolmuş. Şo ýerde hatda diňe türmedäki tutugdak adamlar däl, isem de öz işgärler hem keseller, käbiler ölýär tuberkulozdan. Şo ýaly agyr ýagdaý bolupdy türmede. Indi şu maglumatlar daşyna ýetmedi ýaly, adamlaryň nägedigini bildirip, ýa-ni türmä ony dogunu anlaşa barmady ýaly. Şular türmelerde telefony gadagançylyk etdiler. Hatda türmedäki işleýän işgärler telefon götürmek gadagan. Şo ýerden maglumatlar çykmady. Ünsüň Türkmenistany türme döndürdi. Indi türmeň içinde türmeden beter türme diýär. Ine şu ýaly şu diktator rejim diňe gadagançylyk bolanok mundan beter ýa-ni hemme zatlary baglaşdyrmak bilen bolýar. Bular Türkmenistany östürýän,
cemiyetini östüreyin deyip, siyasatını, medeniyetini, Türkmenistan'ın ayrı pudoklarını östüreyin deyip, onun işleri yok. Olur dine tağlamak bilen Türkmenistan benza kalonka övür koydular. Men näme üçin şu zatları düşünürýän? Lütfen. Bizim geleceğimiz bu. Alayda Türkmenistan'ın içinde kalan halkın hiç bir geleceği var. Dine bir geleceği var. Yeni de 30 yıl Serdar Berdimuhamedov devlet dolandırmalı. Gurbanul olsa yok korku padişah yani gezdi. 30 yıldan sonra Serdar Berdimuhamedov'dan kalan adamlar yani öz çağıra dolandırma. Benim bunu ne çıktı? Yine ben son çıkışımda Gurbanul Berdimuhamedov öz nikadan daş bolun, yani nikahlaşmadık ayarlarının bolun çağalarını hükmede getirip başladı. Yani misal hükmünde men aytdım, Serdar Melikkuliyev Berdimuhamedovich, Türkmenistan'ın baş prokurorı etip geldi. Ondan naşarı men yani Evap'ta bir yaş oruncunun adını aytdım. Bunun naşarı Balkan'da da var bir 4 tane çağılı ayar maşkara. Bu adam baran yerine maşgaledim. Men usan yanımda zatlar aytmany, şu zatları edýärem bolup men şu Türkmenistanyny bilmän edi. Bir gelince diye ay onu boşmuşmuş aytma onu hemme erkeklere diye Türkmenistan'da ülköşk zat derdi. Mümkin ülköşk zat derler bir topor medeniyeti soğuttu. Bir topor ahlak taýdan düşün adamlar üçin ýöne Türkmenistan'ın yol boşdu. Türkmenistan'ı prezentasiýa eden bütün dünýäde adam ahlak taýdan bir durnukly, medeniyetli, soğutlu adam oluyor. Bolmasa ine Türkmenistan'ın maskaraçılığı şu ýaly 32 ýyldan beri dowam edýär. Niyazam şeýtdi indi bula Çin'den geçti. Gurbanul diýilen adam. Pikir etmeň Türkmenistany bizim çıkışlarımız bilen ine biz garalyýas Türkmenistany ine Türkmenistan maskara bolýar. Ýok. Günne Gurbanul bilen Serdar'ın edýän hereketleri bütün dünya seyrettir. Bir planetada yerleşýärsiz beýleki döwletler bilen. Amerika döwletleri, yani Ýewropa döwletlerine bu analitikler var, izarlayan jurnalistler var. Onun yani pasolstvalar var. Olar giýje güni kontrolda takmakdylar hemen adı. Görüp durur bolýanlar. Ne şol analiz edip, daklad edip, ondan daşary komissiýalar ýalyp Türkmenistana. Ondan daşary ardalar var adamlaryň. Ondan daşary yani içinde hemme maglumatlar hakyky bildiğin alýarlarda Türkmenistanyň ýagdaýyny hemme aýdýar. Bunu dine biz aýtmasam edir şu maskara çok dowam eder ananam. Ütken zat bolma. Şoň üçin biz döwletimizi aýdýar, ýa-ni döwletimiziň içindäki problemleri aýdýar, sebäbi beýleki adamlarym öz halkymyzy eşitdi. Beýleki bütün dünýä bilýär muny. Öz halkymyzy eşitdi diýip mümkin Gurbanul egerde bir durnukly, kellesi işleyen, psikiktadan yaramayan adam bolmasa, yani kellesi işleyen durnuklu adam olsa, onu şul bizim diyen rahatlarımız eşitip, özünü bizi bütün dünya maskara etmeler. Azıcık soğutturak hareketler eder. Öz idiot hareketlerini durdur deyip, şundan ayyarsız bolmasa, canımız yanıma ayyarsız, birine ayyarsız rahatlar. Yine şu yani rahatlar oldu. Son köyde yine şu bir kuvunlukta köşkte bir ulu davat turdu. Şöyle Serdar Berdimuhamedov, Gurbanul Berdimuhamedova öz pretenziyasını yani davat turdup men miraslar men şul hükmedim, şul Türkmenistan'ın mirasları. Sen oğullarını çıkarıp näme Türkmenistan'ın oğulları paylaşacak bolýan men näme miraslarda men senin oğlunda näme çip beýdiýän zat dip ýa-ni dawa turupdyr. Gurbanul ol çağlaryny gizläp ýören soň indi hemme adam belli boldy, indi gorkup başlady. Sebäbi birinji muny halk öldürip bilýär o çağlaryny, ýok bilýär halk gatgaly. Olary ahrana goýup bilen ogul. Onu bütün dünya bilýär. İkinji öz ogly Serdar beýlik konkurentler ýok edip biljegini gözi ýetýär. Serdaryň adam öldürýänini bilýärsiň. Ene şondan dawa turup Serdar muny pretensiýa nimedip men seni goýdum.
Ben indi prezident sen menem satacak bolýan öz oğluňy beýlep nikalaşmak oğluny getirip ine menem öldürjek bolýan zat dawa tutdy. Burwanyz ýykylyp ýa-ni dawleniýet galyp sahyr keseli bolan üçin yüzü gyzaryp ýa-ni agzyndan agzy urap sahyr lukmana berip onu galdyrtdylar. Şu maglumatlar ýa-ni köşkün içinden geldi. Biz aýtjak hakimden şu ýaly dawalar gelip dur öz aralarına ata oňşanok. Diňe ata oğullar ata oğullar bolýar. Ay bir gülküşler. Bular Türkmenistany saýlawlar wa konstitusiýa wa o zatlaryň gurun nämeden arasynda Türkmenistan paýlaşýarlar. Ata bilen oğuň arasynda. Indi men size bir soru bereyim, hormatly watandaşlar. Bizim geleceğimiz barmy? Ya da başka soru bereyim. Türkmenistan'ın geleceği barmy? Yine geleceği şu Serdar Berdimuhamedov 30 yıllık geliyor. Oturup versek yine şu gider şular. Paçalar gider. Umman doğru gider. İn bir gıynandıryan zat, in bir gıynaşı zat bizim doğunlarımızda Türkmenistan'ın içinde şurun geleceği. İn bir has bir tulunlu yanlar, has bir dedi gıynandıryan zat şol. Türkmenistan'ın daşına çıkanlar öýde günlür yat yurtda inesiz, atasız, çağısız yani bolya da deyip yani ölüp gider bolya yönü içindekleri türmedi. Onun gelecek hiç yeri yok. Käbeler en atasını çıkardı, çağını çıkardı. Ay bolya meyka gülyalı. Sen näme bar tohumunu çıkardın? Sen näme bar doğun varmasını çıkardın? Yok. Dwayıwın doğunların yani dayıların yegenlerin, yeni vazatların badır ağır senin bir iki doğulun näme? Yok odur, iki kaçan näme? Men olur çekin diyem o. Yöne diýjek bolýan adam. Şolar agyr ýagdaýda. Biz agyr ýagdaýda adama kömek etmeli. Doğun garnaşymyz bolsun, dosýarymyz bolsun, ýa-ni türkmen halkymyz bolsun. Biz bir halk. Ine şu zatlary gözüňde tutup, ýa-ni bir minut. Ine şu zatlary gözüňde tutup biz pikir etmeli. Şolun gelecek düýünden. Şolun geleceği inni 30 ýyl ýenmede bir generasiýa diýerler. Bir generasiýa 20 ýyl bolýar. Üferin 32 ýyl bir ýarym generasiýa geçdi. Diýmek, şol bir ýarym generasiýa adamlary eýem şu rejimden ýaşapdyr. Ýeni 30 ýyl bolsa, onu bir ömür 60 ýaş dogulup ölünçe şol adam şu rejimin astynda bolýar. O diýmek näme? Mümkinçiliksiz, işsiz, gulçulukda, hiç ýyl azatlygy ýok. İsteýän wagt gyýyzyny özüni zorlap, eliniň mülklerini alyp bad edip, ýa-ni konslagerin içinde ýaly. Ine şonuň geleceğini köpetmek. Biz bir halk, biz onsoň gowy barlak görseň, olaňa garnaş, bulmaňa dogun, olaňa dost, bizim hemmämiz birini tanıyaz. Birinin üstünden ikincinin, beşinin üstünden onu tanıyandır. Ben onu özüm Türkmenistan'da olanla gözümle gördüm. Şunun için vatandaşlar bizim geleceğimiz ne hemen? Eğer de hiç tat etmesek geleceğimiz yok. Geleceğimiz var, yöne şeyle var, elkenç geleceğimiz, şeyle var, yani kıyın geleceğimiz var, oraya gelecek beyli kaplarda yok. Öň bay, gowja ýaşan halk, az kyn, sowgatly halk 91-den başlap, ýa-ni edilip şunu gelip indi geleceğimiz demi yok. Bizim geleceğimiz dolu ogurlady. Bizim häzir günümde ogurlady, gelecek günümde hem ogurlady. Bizde hiç şart kalmadı. Biz dogulunna Berdimuhamedov şu dünýäde bar, Türkmenistanda bar diýip dogulanda Allah Taala doguldy. Biz azat doguldy. Bunu gelip basyp alyp, bunu gelip bizim geleceğimiz anlar. Biz bunları hiç tat edemiyoruz. Bunu gelip bizim inteligensiýamyzy öldürüp, inteligensiýamyzy gırıp, bize yol görkezmez ýaly, biz kör bolar ýaly, jemgyýet kör bolar ýaly, onam senzura edip informasiýa bermän Türkmenistan ýapyp, Türkmenistan dürenen internet ýok.
Ulu ýaly maskarçylyk barmy dünýede? Türkmenistan dörenden mari ýanky manat durup bilen oga, ýöne uçup ýatýar. Ulu ýaly barmy döwlet? Afganistanda da ýanky şolaryň valyutasy dur. Giýje uny konvertatsiýa bolýar. Ulu uruşyň üstünden çykdylar içinden. Bizde uruş ýok, parahat asmanymyz wa Hudaýa şükür arkada şöhrat wa beýleki şöhrat wa arkada wa türkmenbaşy wa kellebaşy wa şu zatlar ýöne bu oýnak sözler. Gelin hakykaty gönlün gönçeri. Biz bir gezek ýaşaýar. Ananyň 5 gezeginde, 3 gezeginde bir ölüp bir diýilen, ýok, bir ölüp gidýär. Emel günaýdyn, men 15 ýyl ömrüm bar. 15 ýyl ömrümi men ýyllap duruşa gelen ok. Turýas, edýäs, goýýas, adatlar çykarýas, demokratiýa goýýas. Kim döwlet alyp gitsin. Prezident bolýan bir sorok geçen beýlekçi boldy. Bizim başga ömre, ýani başga durmuşa akçyklarymyz ýokdur. Bir ýaşaýat, bir dastoň ýaşamagy, hereket dastoň hereket. Bu ikisany özüni umurmaýan, soğuksuz, medeniyetsiz, güdük, biheppe, neşekeş, psihiktadan bire giden, yarın ölü, şuraya yaraman yıkılıp yören adam olsa işini taşlamalı veya fiziktaydan öz işini yerine yetip bilmeyen adam diyeceğim bu. Hükman suratlı bulur giden o, hükman suratlı işini taşlamalı. Bulur giden o, komisya dörüdü. Yani şunu bağlı edip, şunu psikiktaydan ya fiziktaydan yani sahır var deyip bunu işten ayırıp başka yerini saylamalı. Ne bir yerini sayda diye. Bunu girse şu posta ölmelimiş. Niyazım şu yani tahtasını öldü, bulum tahtasını ölmelimiş. Başka amaç yok. Buraya bulmaz bu devlet yani. Onu bu devlet de onu bu hususi devlet. Bu Türkmenistan demokratik devletten bizim Türkmenistan demokratik devletin yaraya değil. Bunu olsa muharamazdan şunu hususlaştırdılar. Ya biz turup şunu kup demokratik pasportumuza göre demokratik devlet olmalı. Ya da biz boyun alıp yine 22-20'sine April'de parçalığı geçen deyip caret başladı. Parçalığı geçiyor. Şunun için şu yıl biz şunu tamamlamadık. Ben hemen gayret edin. Ağızdan ağıza, ağızdan kulağa her kim şu atlar etmeli. Türkmen olsun, her kim iki adama Türkmenistan'a içine daşına can edip aytmalı. Men sana bir maglumat verecek, sen iki adam aytmalı. Ol maglumat neyme? Biz Gurbangulu ve Serdar'dan din yaşıyor, bollu yadadık. İkinci, demokratik opozisiya hücum alıp barýar. Şol demokratik opozisiya Türkmenistan polny çalışýar, şolaram tutsak edýär. Üçüncü, şolar tutsak edip biz jenayda çağıran soň biz Türkmenistan demokratik ýoluny goýup hemme azatlyklary ýygyndyrýar. Kreditler gerekmi, firmalar gerekmi, açın, işlen, gadanyň Türkmenistan ösün. Hökümet giýje uny işler adamlara hyzmat edýär. Şu ýaly hökümet düzülmeli. Şonu aýdym. Bizim geleceğimiz emele geler. Bizim baktı geleceğimiz emele geler. Türkmenistan gaýdyp şu ýaly çukura yıkılmaz diýär. Şu ýaly biheppe, bi soğut, medeniyetsiz gödek adamlar, ılaytada neşekeş adamlar döwlet ýolbaşçylygyna hiç wagt gelmeli. Hatta Domprawiýan ýolbaşçydan bolmaly. Ananyň diňe ukyply, durnukly, siyasata düşünýän, öz işini hünärmen adamlar gelmeli. Onu ol daş döwregine şuraya adamlar üçin biz güýçli bolarys. Onu sen banýyta barsaň, sana ay bermeseň işat bolmaz diýmeli. Derrew ılgap edip glavraçyň ýanyna baranda bir etmese, derrew onu işden aýryp başga adam goýup derrew işini bolar. Biz medisin işgärlerini aýlyklaryny aldyras. Hemme aýlyk bolar. $800'dan 3,5 ming çelli orta aýlyk bolar. Şoň üçin şul bizim geleceğimiz. Bular näme edecekler? Bular eýem köşde uruşdylar Türkmenistany paýlaşyp. Bular ýadyny çykardylar. Konstitusiýa we saýlawlar we o zatlar, bu zatlar ol killetine aýlanyp arasyna söýüşýärler. Arasyny ýani Türkmenistan paýlaşýarlar. Bire milli geňeşiň ýolbaşçysy, beýlekden prezident.
bir ay şu ya soğusa adam görsem var. Özüm sırtda oturan ýaly pikir edýänler. Bolýa. Çıkışım men dowam eden başdan hormatly vatandaşlar men käme humora bilen düşündirmesem ýa-ni satira bilen düşündirmesem men özümden düşünmekçi bolup geçen zatlar kelle sığjak zatlar. Indik maglumatlary men size bereyim ýa-ni ol maglumatlar ol maglumatlar Türkmenistanyň adamlar günden nägelikden bilip başladylar. Inni adamlar protesta çıkıp inni adamlar şu Berdi Muhammedow giýigine öldürecek. Ol bir irwetirek sebäbi biz bular jinayet çekmeli. Biz kanunları bozmaly. Men hemme türkmenleri ýülenýän ine yara ýam daşawtdan gelip başlapdy. Daşawt yaralary Türkmenistana. Ol bir irwet ýa-ni tendensiýa. Ya men öňüme aýdym. Egerde biz galyp häzir hemmemiz gaty bir üns çekip galyp şu zatlary düzeltmesek biz graždan uruşuna barýar. Graždan uruşuna barsam Türkmenistan bitirar men gönaýym. Lewat Daşow özü sany hiç kimler ol eýem gözelap durar. Balkan Kazakstana hiç kimler Ahalam Irana hiç kimler bolu Türkmenistan ýok. Ýamony ýa-ni türkmenler iksany Jadan Hramow öz wekillerini Türkmenistan satmak diler. Bu iksany adam Türkmenistany tozdurmak bu. Bular etraplaryň arasyny etraplar ýa-ni dawa turýarlar. Etraplaryň arasyny dawa turýarlar. Şu agdyr bolaýmasyn, birleşeýmasyn diýip. Indi vilayetlaryň arasynda dawa turup gowy ýa-ni millet parçaly etdiler. Indi etraplaryň arasyny dawa turýarlar. Käýlerde goňşularyň arasyny dawa turýarlar. Ýürti içarlaryny urudyp, ýa-ni goňşulary uçdurýar. Bulara agdyr ýetip gerek. Bulara gadagançylyk, birleşmek, basmak, görkezmeler we halk näçe agdyr bolmasa şoň baýlyklaryny ogrulap, şulary ýa-ni bir-birden basyp, galanyny uruşdurup, arkyň geçse bolýar. Ine bu maksat. Ol halkyň maksady bilen, Türkmenistanyň maksady bilen deňir. Men şoň üçin aýdýam, emhimi işgärleri, polis işgärleri, prokuratura işgärleri, harby işgärleri, Türkmenistanyň prezidentini gorýan gorowçylar, Gurbangulyny gorýan gorowçylar, ýegenleri gorýan gorowçylar. Men aýdýam, tutsak edin şulary. Şul adamlar Türkmenistan çukuru gömkün otýar. Biz barbyr häzir şu çalyşýapdyk. Siz şolary gorap dursaňyz öler gidersiň. Sebäbi siz zulüm gorýan. Siz Türkmenistany faşistýal konslagra dürüdip şu Türkmenistan öldürip gelýän adam gorýan. Siz şolary hyzmat edýän. Faşistik döwletine hyzmat edenleri astylar. Siz bilişiniz ýaly Nürnberg prosesinde. Siz jaraýadan. Anana. Şoň üçin öwrüň halka tarap. Halkym özüňi, dogan garnaşlaryňy ol bir ýat daşyny gelen bir adamlar däl. Şöyle öňüne öten, şolar gazanyp, şu zatlary, şu territoriýany töwüşüp, ölüp, ata-babalary şolar gazanyň territoriýasy, şu halk şol. Halk hakyky Türkmenistanyň eýesi, Gurbanguly ýa Serdar eýelerde Türkmenistan. Eger siz adalatly bolsaňyz, ýüregiňizde adalatly ganyny bolsa, halkyň tarabyny tutmak. Men sizi şoňa çagyrýan. Indi gelin biz öz temamyza geçelim. Men propaganda boýunça size gurulmajak boldum çünki gelin men ensiklopediýanyň propaganda sözüni size sözme-söz aýtyp bereyim. Propaganda latin sözü. Sözme-söz dininde paýlanmaly, paýlanyş, paýlaýan diýen söz. Propaganda zerul jemgyýetçilik pikirini dürütmek üçin pikirleriň, faktlaryň, argumentlaryň köplençe ýagdaýda hem myş-myşlaryň ýoýulan maglumatlaryna ýa-da biýikatlaryň ýalan maglumatlaryň ýaýramagy we jemgyýetiň aňyny dolandyrmak, ýagny manipulyasiýa etmek üçin dürüdür. Propagandany edýän adamlar propagandistler diýilýär. Men bir anyk mysal getireýin. Rossiýada giýje uny Skobeleva, Solovýov we şu meňdeş ýa-ni öz watanyň dönükleri giýje uny şeýler. Şular propaganda edip 30 ýylda Rus halkyny moral taýdan we düşünje taýdan agy gar edip, garany ag edip ýykdylar.
Şol adamlar inni Rossiyada men interwýulara seyredýän, köçelerde interwýu alýarlar. Hemmesi pikir edýär, Ukrainada faşistler ýaşaýar. Urýagat ýok, men işine bakıp gaýtdym. Bir näçe gerek turmuşda geçýän şunuň buluşdum. Ine Hersonnaky men bir ýüze goly okuwçylarym bar, şolar bilen buluşdum şu. Olar baş şäherde Mezuriýalyga gitmeli bollar. Olar gurgun berýär bolup geçýän zatlar, saldatlar gelýärler, maşyna ýyp zorlaýarlar, öldürýärler, içi işin edýärler, gidýärler. Hiç kanun ýok, hiç şart ýok şolar bilen. Bilýänçük ýa-da biz gitmeli bolup sebäbi ýön ýerden el ýaraly gelip banditler ýaly öldürýär. Şu ýaly şu halky, şu halk gelene şu galan adamlar faşistler bitdik edýär. Hakykatan bolsa Ukrain bilen Russiýa bir dogun halklar, Slavyan halklar. Olur özbek bilen türk bilen arasyna bir nimetler ýaraňa, uruşdurýan şol ýaly Slavyan halklaryň arasyna Ukraina bilen Russiýany uruşdurýan. Onu Putin edýär. Men hem şunu muhaliflikini düşündürdüm, sevdim. Erteden akşam açıldı. 3 gödek gününü propaganda gidip şol bir adamlar ýagdypdy. Bir topor falşiw argumentler çıkarıp, bir topor bolmajak zatlary durup, Ýewropana geýrop etdiler. Yani hemmesi galuboymuş ýördi. Killeýän diýdi. Men analiz edip gördüm. Rossiýada galuboylaryň sany Ýewropankadan köp ekeni. Prosent atnaşyny. Ýewropada akıllı adamlar var, buloýarlar diýär. Bunun kulturasy gatýysen. Gatýysen bulardan köp zat öwrenler. Men köçelerin size aýdyn. Normal adamlar ýetip işki zat. Oýarlar diýär. Amerika Pindosy diýip bu at goýýar. Orsaň özü kim? Bu toran alkaşlar. Bolup galdylar. Nähil halkdy orsa? Özün halky. Häzir bu toran alkaşlar boldy. Halkda günah ýok. Şol propagandadan edýänmiş. Şoň üçin propagandadan 3 ýyl bar. Birinji ak propaganda. Ak diýmek faktary alyp hakykat aýdan, ýani propagandist. İkinci propaganda, çal propaganda. Ak ýani propaganda açyk falşiw zatlar goşup manipulasiýa edip urup bilýär. Üçüncü propaganda da gara propaganda. Dol töhmet eýleýär. Men şonuň tapawutlaryny aýdyp bereyim. Ak propaganda bolanlar olur hakikat televizorda jurnalistler ýani informasiýon kanallarda informasiýa berýärler. Näme bolup geçdi, näme bolup geçdi, kim günäkär we halkyň daş döwrüne bolup geçen zatlaryň maglumatlary hakykatyn berýär. Çal propaganda bolsa, şurada siýasat goşulyp, şol ýani statistik danlary üýtgedip ýürütülüşdirilen halkyň içinde bir pikir döredýär. Gara propaganda bolsa, ol hökümet suratda başga bir döwlete garşy hereket etmek üçin etdirilýär. Mysal üçin şu gara propaganda harwulugyny ulanýar. Harwuluklar kaçanla uruş gidenler beýleki döwletiň sallatlaryny demotiwirowat etmek üçin şol gara propaganda edýär. Ine sizin hökümetiniz ýykyldy, ine ýolbaşçyňyz özüni ýani taşyjak bolýar. Ine sizin yaralaryňyz ýok diýip ýani ruh taýdan mertebeden gaçyjak, ruh taýdan şol gaçyjak bolup şol mertebeden gaçyjak. Hem o gara propaganda. Ine şu gara propaganda hökümet düşmana garşy bolýar. Ýöne Rossiýa öz halkyna garşy. Türkmenistan öz halkyna garşy bolýar. Indi gelin serden Türkmenistan näme bolýar şu propaganda. Watan programmany açdylar. Şu ýerde 70% maglumatlar ýaly. 30% maglumatlar hakyky. 70% maglumatlar bizim adamlaryň pikirini döretmek üçin, bizim adamlaryň pikirini manipulasiýa etmek üçin. Ine bir mysal getireyim. Dün günü men görkezim kabinet ministri bolup geçdi. Ýani Raşidovdan kabinet ministri, giňerilen şekilde kabinet ministri. Kabinet ministriniň ýygyna bolup geçdi. Şo ýerde Serdar Berdimuhamedowa bir topar puwdaklaryň ýolbaşçylary atçok berdiler. Ýani kasap berdiler. Ýaşaýarlar diýip, buraya 20%, 10%. Onu ýani ötüşler sizce ilmiden gidip durun bolsa. Biz bu dünýäde, ýani şu planetada hemmelerden olup geçerdik ýani. Biz şu planetada Afrikan döwletleri ýani ýaşaýan.
Biz ente kartoçka bilen yankı uçukta doğru çörek için un için. Bizim manadımız yankı çalışan o. Türkmenistan'ın dörenin mer manadı durulan o ha. Yöne gara kurs var bağlarda. On dolar çalışıp olan o ofitsialno. İnternet yok biz bütün dünyadan kesip türmeye yatırdılar. Türkmenistan'ın dörenin mer. Kime diysen 30 yıl yani internet diysen üstünü bulur. Afganistan'a diysen Afganistan halkı internetleri var. Türkmenistan Afganistan halkına internet veriyor. Müslüman. Öz halkını kızıp Afgan halkına internet veriyor. Biz ne ettik kurban olduk? Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov. Bizim halkımız ne yani günah etti şu adamlara. Şu yer halkı edip saklap türmeye düşüyor yani. Yanım şu videonun aşağıda öz fikirlerini, komentar hükmünde sen ne fikir ediyorsun? Biz niye ettik bunu? Niye bu bizi beyit yani? Böyle bir prezident yerini uğurlap, çeklerimizi uğurlap bollu. Sen halkın kuzu. Bizim halkımız ölüp dur. Türkiye'de, Belarusya'da, Ukrayna'da yiten oğlanlar var. Suriye'de gidip gitti. 5.000 uçuda adam vardı. Ben barkka ettim. Közüm gördüm. Ben çıkışlarda aydıptım şu rahatları. Görködüptüm. İndi şolar uruş başladı. 40% ola gitti. Yok, haber yok. İnatalar görgüler niye emetçevinen oku. Şu Allah tavsiye otuyla. Hani hükümet? Neymiş hükümet? Spisini alan okla. Bir oradan şolar tapan okşardı. Yerli ulukları, yani Ukrayna'nın yerli uluklarını haş edip neymiş tapan ok? Neymiş Türkmenistan'ı yerini? Neymiş Türkiye'de bizi bir topar adam öyüne kaytacak olup, yani küsünüp diyor öyüne kaytından. 2,5 milyon. Häzirki uçurda duran adamlar, pul verip uçurda koyulan adamlar spiskleri yitirdi. Konsoloslar yürütü. Indi spisik yok. Täzeden pul almak için burur yani para gorluğun bir täze sistemasını oylap tap spiskleri yitirip başladılar. Ne şu zatlar oluyor? Ne Raşit Meredov öz pasport biznesini devam ediyor. Egerde Gurbanogul we Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan dolun bilmeyen bolsa, Raşit Meredov zat bilmeyen bolsa, ya onu tutup bilmeyen bolsa, ine men aýdýan. Raşit Meredov Türkmenistan'ın pasport biznesini alıp barýan adam. Hemme pasolstwolarda, hemme konsolstwolarda Türkmen pasportu satılýar. 3,5 miňden 10 miň dolar çerli. Ine nemede Türkiye'de şu yerde Merdan diyen oğlun, Aymurat diyen oğlun pasport satıyor. Niye çıktı söyledin bu? Biz şunu hükmanı uğratta beyleki halkarı kurumları yazmalı mı der? Siz hiç şart edin bu. Hani kurbanı oluyor? Hani kabinet minister geçiryen spektakl uğrunap, yine devletimiz var, yine yolbaşımız var, yine puzdokları işler bizde Türkmenistan ministerleri var ekeni bizde. Yine kabinet ministeri var, yine yankı meclisin vekilleri ama nimelen vekiller var. Allah'ına elini kalkıp utonman gıygırya arkadağı serdardı. Oloyan arkadağı serdar olsa onu her Türkmen grajdana arkadağı meret, arkadağı kurban, arkadağı şehet diýmeli. Arkadağı atacan diýmeli onu hemmetme. Birek biz onunla şeyle diýmeli. Arkadağı meret näme ýadylar? Ay gowu arkadağı Murat. Gul ýaly şey kullanır onlar. Näme öz-özüňi oýnap utunok şolaplar diýmeli. Meclisteki, kabinet ministerdaki yığınaklara gatnaşýanlar. Utunok bir indi utunç haýaňy yetdim polny. Bir gerek ýaşaýar. Kim olur? İki san neşekeş, bu torun neşekeş. Bire gurlän bilen ok sahyr galyp ýykyp ýatyr. Beýlekse kelleden işlen ok. Bütün ömrüni zat galyp gelýär. Şolar dinläp ellerini uşap, yani arkadağı Serdar, arkadağı Şöhret bir maskaraçylyk goýun. Türkmen halkı üstüňizden gülüp ýadady, indi ağlap gaharyny sizi öldürjek bolýar. Şulardan başlanýar bize. Şu yallaklardan başlanýar. Akış Saparov, maskara. Sovet vakti at kazanan Orta Asya'da, Merkez Asya'da at kazanan adam gelip Gurbanova yıkılıyor. Gelip şoňa ýanky hyzmat edýär. Maskaraçylyk.
Şu yani beylekler gurgun ne demek bolya olur öňden vermek. Utunuluk şular. Türkmenistan näme döndü bu? Yallıgystan, ýa-ni arkadagy Şöhürdistan, arkadagstan bir maskaraçylyk. Bütün dünya üstümizden gül, bütün goňşy döwletleriň meclisindäki wekiller bizi görköp şuňa baraýmaly bu Türkmenistanyň ýoluna barýar. Siýedin aýtmaň şu zatlar diýip ýa-ni indi bizim mysal hökmüne görýär. Iň erwet mysal. Bu zatlar siz bilýär, men janyp aýdýanlar. Inni Türkmenistan propagandasy 70% maglumatlar yalan. Statistika gizlenilýär. Hakyky statistikany alyp görseň bizde ölümler köp. Hakyky statistikany alyp görseň bizde demografiya has pes, halkymyz azalýar. Egerde ine Özbegistan 65% öşen bolsa 32 ýyl, 31 ýyl. Biz kiçerlik, biz peşerlik. Ola 20 milyondan 35 milyona baran bolsa, biz 3 milyon 950 milyon 50 miňden 3 milyon 750 miňe geldik. Ola mentek belli däl, mümkin ondan ötes. Adamı ürküp otyra. Statistika gidlergi. Hiç geli Türkmenistan'ın kazanan zadi yoga 32 yılda. Hiç da. O bir taraflık deyip, o Türkmenistan'ın kazanan zadi değil, halkın kazanan zadi değil. O Sapar Murat, Niyazov, Sapar Tilki'nin öz kazanan zadi özünü korumak için. Diktatörler özlerini kazanmışlar. Türkmenistan hiç nasıl kazanmıyor. Türkmenistan gününün maskara bolup barıyor. Şunu da duruzmalı. Şunun için haýyşdy meňde her gün siz iki adama can edin. Türkmenistan'ın içinden Çoponyň başlar, Dayhan'ın başlar. O tarafa Krasnoyarsk, Bektaş, bu tarafa Kirkiçi, bu tarafa Oktyabrski, bu tarafa Guşgy, hemmesi bilmeli. Garrygalar hemmesi bilmeli. Demokratik opozisiýa galdy. Biz indi bulardan yapışdyk goýýarmyz. Şu mesele çözülmeli. Boldy. Bizi goýlar. Şunu duydurmaly. Inni bulun günü sanıp gelýär. Nesip bolsa sentýabrdan biz eýem hereketler başlaýar, ýylyň soňuna almanan turýar. Şonu haýyş her kim iki adama can edýär. İnternet ýapdymy? Ağızdan ulu şonu ýetirin. Hormatly watandaşlar. Indi şu propaganda ýene aýtyp bersek, propaganda bize näme kömek berýär? Propaganda ol esasy jurnalistler bolýar. Günne çykyş edip maglumatlary, informasiýany berýän ve analiz edýän, analitik informasiýalar berýän, ýöne maglumatlar berýän ve halka düşünceler berýän, ýa-ni ýürüýte spesial kanallar. Biz siýasatçylar. Biz käbir bir kiçik ýagdaýda propagandany ulanýar. Ýöne bizim esasy ýaramyz bu prosvetительskая работа, bu düşündürüş işler, bu bilim vermek işler, cemiyet bilimleri kaldırmak. Ne siyasetçinin işi? Esasy. Şonuň üçin gowy siýasatçy ol bir hünärmen. Gowy siýasatçyny döretmek üçin ýyllar gerek. Bize siýasatçylar gerek. Siýasatçylar bolsa, onda kimde kim ýolbaşy bolsa, şol bir näde o tarapy gitse, ya avtoritar tarafı, ya diktatör, ya uzurpatör tarafı ise dirli siyasetçiler signal berýär halkka. Ine şu siyasetçiler bolmansoň, ine Sapar Murat Niyazov, onsoň Berdimuhamedov bizim döwletimizi basyp alyp çukurak edýär. Hormatly watandaşlar, özüňiz ünsüýäriň kim gara propaganda edýär, kim arasta propaganda edýär, kim çal propaganda edýär. Men size diýjek bolýan zadym, indi wagty geldi. Biz jemgyýet işlerine goşulmaly. Biz öz döwletimizde bir zat bolýan bolsa, ministr bolsun, prezident bolsun, kiçik konsul bolsun, biz goşulmaly. Näme? Bu adamlar biz işarlyk şu adamlar. Şu adamlaryň iň uly organy, şu barajak organy halkdyr, bizdir. Şoň üçin şular bize podotчёt, şular bize jogap bermeli. Biz konsulla baryp gaýrat edin diýmeliler. Sen şu pasportu düzelt şalt diýmeli. Edenok prokuratura ýazmaly. Şu adam öz borçlaryny edenok ýöne şu wagtda pasportlar satyp ýördi. Gelsin prokuratura barlasın. Akysyn muny el naruşdyk edip barlasın. Otursun izolatorda. Indiki biler.
Türkmenistan şunu eden yok mu? Türkmenistan'ın baş prokuroru Nika'dan geçilmedi de ayağlan, dören, oğlan, Serdar, Melikuluş, Berdimuhamedov eden yok mu? Prokuratura Türkiye. Oturun devletin prokuraturası yazın. Şuraya yaday işlat bolan oktu. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öýe çykyşymy torýan ýeni bir öýek ýapladyň. Kyn görmän her adam iki adama jaň etmeli. İki adama jaň edip düşündirmeli. Aýtmalylardyr. Birinji, demokratik opozisiýa güýçlenip gelýär. Kerekede geçdi. İkinci, çalt ýagdaýda atowul tutulýar-da türmäge basylýar. Üçüncü, biz inni halk bolup öz haklarymyzy almaly, öňe çykmaly. Boldy. Şu üç tane maglumatlar. Türkmenistanyň geljegi inni başlanýar, bagty durmuşa giýer Türkmenistan. Şolary biz tutsak edip jenaze çağırdyk. Ona Ramazan şu tutsak edilen günden başlap diňe öňe gitmeli. Diňe öňe düşüp bol. Şu günden başlap hemme biziň grajdanymyz Türkmenistana giýer. Muht ýagdaýda samolyot ýerip getirir. Esasy öyle olur. İkinci, çıkacak olsan, giyecek günlüğü yolu açık o. Üçüncü, konvertasiya giyecek günlüğü o. On kursun beller, olam günlüğü ütkümede yani bir kurs durur. Yine şol kurs boyunca biz hükümete kim saylansa, şol adamlar şu kursu saklar ya giyecek günlüğü. Türkmenistan'da iş şartlar, yaşay şartlar dördüler. Biz Türkmenistan'da kıyı alacak olsak, o milyon dokument etmelerle mümkün işler dördüler. Onu garant hükmet doğru. Sebebi biz halkımıza öňden uğurlayan zatların iyine verdiler. Bular dövleti çinleyip, dövleti uğurlap, dövleti diyenine kurbanı ulan Serdar hem zatlarımızı dövletini uğurlayan. Özüne uğurlayan. Biz dövleti çinle diyer. Biz yine devlet Türkmenistan'ı saklayat deyip, bunu Türkmenistan'ı huzurlaştırdılar. Yine düğün, giyice, vuruşup, ikisi kırılışya, Türkmenistan menkide. Bir Milli Kengeş'in başlığı, önkü prezident, birem yine prezident. Neymiş? Sen başka oğulluğuna şunu verecek olayan, miras düşür, men bana vermeli. Oğlum korkya beylik çağlarını bul öldürür, yankı. Süleyman'ın kinosunda yani neyli korucanını ben yani çaşıp şu yani Atogul inni Türkmenistan'ı huzurlaştırıp Türkmenistan'ın veridesi için görüşüyor aratma. Biz uhlap durmalı, biz tuğulun ne? Şunu var iknem tutup yakasından cenayede çeker. Buraya maskaraçılık dünyada yoktur. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öýe çykyşymy torýan, bizim hemmäňe birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen azadlyk arzu edýär. Biz öz maksadymyza hökmaniyet etdik. Bu maksat menki däl, bu maksat Musa'nky däl, DBT'nki däl ýa demokratik opozisiýanyky däl, AKP-nyky däl. Bu maksat bütün halkymyz. Biz halkymyzy bilen her kim fizik erdem edenne maksadym biz şu maksada ýetler. Şoň üçin biz diňe hereket etmeli. Türkmenistan diňe, Türkmen halky diňe. Sağ olun.